63-nji jelese Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan, terjime halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamyň ýaşaýşy, syraty, terjime haly her bir musulmana bilmeklik gerek. Çünki bu taýdan Allah Taala towfik berdiginde men bir zerre Hudaý Taala maňa ylym beripdir. Aýratyn açyklaýan hetmin Pygamberimiziň syratyndan kitap Allaň okyň. Bir kaw kitabynda biri şu biri näme. Sirat-i Mustafa Mowlana Muhammed Idrisi Kandehlewi rahmetullahi aleyhi. Muhtelif sirat kitaplar bar. Şolary alyp okymaklyk. Pygamberimizi tanymaklyk ýagny. Şon adam olgu alýaňda, adam görelde alýar-da, bir ýeriň bir iş etmekliginden, ahlagyndan, oturşyndan, terbiýetinden, hormatyndan adam näme etýär? Şondan görelde alýar, olgu alýar şondan. Olgu diýip bize märifi edilen kim? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O Pygamberimiz de öz ýaranlaryny märifi edipdir. Om İbn Mesud radıyallahu anhu Mişkat'ın hadisini biz okuyduk. Kitap Mişkat bir kitabymyz bar. Şonda diýe, eger birini görelde tutjak bolsaňyz, olgu tutjak bolsaňyz, ölen adamlardan tutuň diýipdir. Diri adamlara etimat ýok diýipdir. Şun diri adam birden üýtgäýär. Diri adamyň üýtgemekligi bilen dinden sowýamaly. Mi bula beýle bol, beýle bolsun. O aňyrda şol Pygamber Hudaý salam sahabala, tabiin, tebi tabiin görüldi görüldi adamlar bar. Asyl şolary olgu tutmaly biz. Diri adam birden üýtgäýär. Öwrülaýa. Şu taýda-da biz ýani duýgymyzyň gözenegi açyk bolsun ki, biz üýtgemeli, hop, palany üýtgäpdir da näme. Delil bolmaýar ki biz hakdan dolanaýly. Indi pygamberimiň syratyndan Jengi Ohuda geldik. Gazwy Uhud diýe. Pygamberimiň şi öz pygamberçiliginde sahabalar zatlary jeňe iberen ýeri bar, özi ýok. Oňa seriýe diýerler. Emma özi bolsa näme diýerler? Gazwa diýerler. Gazwy Bedr diýendirler. Gazwy Uhud. Özi şonda şereket eden bolsa şoňa gazwa diýerler. Jeňgi Bedriň gürrüňi geçdi, indi jeňgi Uhudyň gürrüňi. Uhud nire şo Uhud dag şo. Mekana görä at goýlupdyr-da. Jeňgi Bedr şo dagda bir däne guýy bar. Bedr guýusy. Şo dagda bir sebäpden şoňa da Bedr dakypdyrlar. Bu da Uhud dagy şol daga görä şu Jeňgi Uhud, Gazwe Uhud dakýarlar. Şu mekana görä şoňa at goýlupdyr ýani. Ondan Pygamber Hudaý sen Medine barandan soňram ikilenji ýyl Jeňgi Bedr Araz aýda bolýar. On ýedisinde ýa on dokuzynda ýa 21 birinde Jeňgi Bedr bolýar. Musulmanlar az jamaat bolup, kafirler piruz bolup, 70 nefer da şolardan esir tutunyp, bir ulakan bir üstünligiň eýesi bolýarlar. Indi bu Jeňgi Uhud bu da dogry şu bir ýyldan soňra ýani. Türkmen aý diýýär, bu türkmen aslynda arabi musulmançylygyň öz hesabynda bir aýla bar. Bu taýda nämeden başlaýar? Eýranyň ýaňky şemsimiz Ferwerdinden başlaýar. Emma musulmançylygyň ýani arabi hesapdan, ýogam şemsi de musulmançylygyň hesabyndan ki, ýöne ony günden hesaplapdyrlar da. Günden hesaplapdyrlar. Ondan şol Muharremden başlaýar. Muharrem, Safar, Rabiul awwal, Rabiul Rabiul sani, Jumadil awwal, Jumadil sani, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkada, Zilhacce, şu Zilhacce. Yani haca gitýär, hacı temettu. Şol Arabi aýyň soňy. Yzyndan näme bar? Ýene-de Muharrem gelýär. Şewwal aýy Araz aýyň yz ýanynda. Türkmenler galyban Meret aýy diýýär, näme şoň? Türkmenler galyban hene Baýram aýy diýýärler. Araz aýdan soňra aýy, hawa, türkmenler Baýram aýy diýýär. Men daýyk bilmedim ýöne. Ondan şol Baýram aýyň, Şewwal aýyň Araz aýdan soňra şu üçlenji ýylda şi Jeňgi Uhud orta gelýär. Ondan Sebäbi de näme bolýar? Goreýşi hop bir ýyl öňçe Jeňgi Bedirde gaty şikest diýdiler. Ýaňky aýdan zatlam ol okanlaryndan 70 nefer-de öldürildi. 70 nefer dagy esir aldylar. Şopar bir hewara bir basmyrlanyp zelil har boldular. Bir ýyldan çenli Mekgede hemişe gyk-çyk aglap oturypdyrlar heleýleri, zatlary. Otam şondan Jengi Bedriň sebäbi näme boldy? Aňyrdan Hazreti Ebu Sufýan musulman bolmadyk wagtynda ol okan kerwen bilen gelýär. Bular da ol pygamberimizi Mekgeden çykaran, mal mülküni alyp galan, ýer ýurduna eýe bolan pygamberimiz de şol leşki kerweni eýelenmeden çürim leşger bilen çykýar, eme Ebu Sufýan habarly bolýar. Kerweni başga birine alyp gidip sag-aman aşýar Mekge, jeň ortada bolýar, ýene bula bilen bolýar, kerwen nejat tapýar. Kerwen nejat tapandan soňram şolaň içinden-de dogany öldürilipdir. Ebu Sufýanyň özi Hanzala diýen ogly bar. Ol öldürilýär. Ekremeň dädesi Ebu Jehl öldürilýär. Safwan ibn Umaýýaň Umaýýa dädesi öldürilýär. Ne gadarynyň ogluň uşagy, dädesi, agasy öldürilýär. Otam şola şyň gybalynda näme deýli, ha näme deýli, oturyp intigamdan çyp üýşýärler soň. Kerwen gelipdir, kän peýda bilen Şamdan, otam oturyp maslahatlaşýarlar, näme deýli, onda gel, her kim öz sermaýasyny alsyn. Ýöne şundan näçe peýda bolsa, şo peýdany orta goýaýly, leşger dogrulamadan çyryň, ýamaşladan leşger dogrulap, gidip Muhammediň üstüne süreýli, aleyhisselamyň arymyzy aýlaýly, intigamymyzy alaýly diýip. Hemmejekleri şo düzgün bilen musulman ahim bula näme diýerler? Bolýar diýerler. Peýdasy ne kadar şo wagtlarda 50 müň dinarmyşdyk diýer-de. Bir wagt derhem bar, kümüş bolýar. Dinar bolanda gyzyl bolýar. 50 müň dinar şo zamanda şo kerweniň ha peýdasy bolupdyr. Gelýärler şuny orta goýýarlar. Nämäň aleyhine? Pygamberiň aleyhine harç etjek. Geň galmaly zat dälmi? Mekgede otyrlar, Hudaý Tagalaň öýünde otyrlar. Hudaý Tagalaň öýüniň gapdalynda pygamberiň aleýhine näme etýärler? Hökm etýärler. Om aýaty Kuran inýär şonda. Innellezine keferu bişek kafirler. Innellezine keferu yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah feseyunfikunaha thumma tekunu aleyhim hasra thumma yughlabun. Kuranyň peşgöýüsi bilýäňmi? Allah Taalanyň Öwden aýdyp goýýan zatlary bar Kuranda. Bu da şoň biri. Innellezine keferu bişek olar ki kafir boldular. Yunfikuna amwalahum mallaryny harç etýärler. Näme üçin? Liyasuddu an sabilillah. Allah'yň ýolundan gaýtarjak. Islamy ýykmalydan, Kurany ýykmalydan, dini nabut etmelidan harç etýärler. Yunfikuna amwalahum näme üçin? Liyasuddu an sabilillah. Allah'yň dinini ýykmalydan. Allah Teala näme diýýär? Feseyunfikunaha çalamlykda harç ederler diýýär. Thumma tekunu aleyhim hasra. Soram hasrat bolar şolar diýýär. Ýürekleriniň dagy bolar. Ondan soram thumma yuglabun basylarlar diýipdir. Piruzlyk olara ýokdur diýýär. Şu aýaty Kur'an dogry şo wagtyň hakynda inipdir. Ta kyýamat çenli şeýle şey. Ta kyýamat çenli şeýle. Yani asıl üstünlik bolýar da. Asıl üstünlik bolýar. Sen şu wagt Nagadar harç etýär kafirler, heý. Eýalaty Muttahide Amerika diýip, NATO diýip, bir zat diýip, nagadar milliard milliard harç etýärler. Nämäň yzynda? Yslam nabut etjek. Yslam nabut etjek. Mahsus öz bir seminarlary bar. Mahsus şu bir dilden başlyklar oturýarlar. Näme edeýini Yslamy nabut edeli. Allah Teala näme diýip, "Feseyunfikunaha" harç ederler. Ýene "Tumme tekunu aleyhim hasra" Ine kim hasrat bar, "Tumme yuglabun" soranda basylarlar, olara ak gün ýok diýipdir. Şu günde şeýle bilýän, bize musulmançynyň arasynda sen şu malyňy bedgata harç etseň, şerigatyň tersine harç etseň, bedgatda o kafirler kafir, yslamyň tersine. Bedgat-da jedid bir dinna, pygamberiň dininiň tersine. Bilýäň? Bedgata harç etseň onda soňy ýok. Bedgata harç etseň onda soňy ýok. Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şaniyeke huwel abtar diýýär Allah Taala. Ey Muhammed Mustafa seň duşmanyň soňy ýok diýipdir da. Her kimiň alyp barýan tertibi, diýanat ugurda Kafir-a kafir. Musulmançylykda-da alyp barýan tertibiň Pygamber Hudaýyň sünnetine mutabyk bolmasa, Hudaý Tagalaň aýtýanyna görä bolmasa, şoň soňy ýok ýani. Näde hüjreler baglandygy şo bilýäňmi? Näde hüjreler baglan? Näme diýip? Näme ösenak? Näme başga ýer ösýär? Näme biziň kösenak? Muşkul nirde? Muşkul hiç ýerde ýok. Inne şäniýeke. Ey Muhammed Mustafa, saňa ters. Sen sünnetiňe ters. Sen getiren şerigatyňa ters. Huwel ebter. Ebter soňy ýok diýýär-de bilýäňmi? Muşkul şo taýda ýani. Muşkul şo. Şo biz özümiz de şeýle-de. Öz, öz içer maşgala oglan uşagmy, şo oglan uşak miwe berjek bolsa, awal ahyr Allahdan fazyldyr. Oglan uşagyň haýra ýarajak bolsa, biz özümiz şerigata görä bolmaly. Sünnete görä bolmaly ki, Hudaý Taala söýüp-de bar ahim, dogamyzy kabul etdi, oglan uşagymyzdan bir gawy miwe berer ýalyk bize. Ýogsam bar ahim soňy bolman galýar şoň ýaly. Otam şondan muny eleýak çermäp, leşgeri teýýarlaman durýarlar. Her ýerik adam ibermän durýarlar. Düýeden 3000 däne düýe teýýarlaýarlar. 3000 däne leşger, 200 atly, 700 däne galkan, siper, aňry bäri hemme zady teýýar, 3000 nefer şoparmy ulukan leşger dogrulaýarlar. Içinde-de azyndan az 15 däne zenana, başlyklarda nagt keniz aňry bäri zat bar, olar-da alyp gaýtýarlar özleri bilen. Nämeden çürim? Şol erkekler bir wagtda gaçarsa, şolar goşgy goşup, zat edip, ýüreklerini marahym heýejana salyp, jeňde gaýym dursunlar, öwül gaçyp gaýsa-da urup-da otandyrmalylar. Şopan ulukan leşger dogrulapdyrlar. Osam habary kimden al? Habary Hazreti Abbas radıyallahu anhu Pygamber aleyhisselamyň agasy hem pygambere Medinä goşulypdy, iman getirip gelenak. Şo taýda gezip ýörýän. Derrew çykanem habar iberdi diýýär. Bir daýaw edermen at oglanyň birine kirejigiň ber akynam ýetşe habary pygambere ýetir diýýär. Ki şeýle şeýle leşger gelýär. 3000 nefer şyla, 3000 däne düýe şyla, 200 däne aty bar, 700 däne şeýle, şeýle, şeýle. Allah aýtşar. Bana habar berdi gaýtýar. Şundan o da gelýär, habaryny berýär. Otam ştada. Indi o ştada Hazreti Abbasyň eden işinde bir giň zat bar ştada o da. Elinden gelen haýyr etipdir bilýän. Elinden gelen haýyr etipdir. Mekke'de ýaşap ýa, Medinede pygamber ýar bolunmaýan bu. Emma yslam üçin bir haýyr-haý edipdir. Ohm şu pygamber Hudaýdan bir hadisi bar. Eger el-faz hadisi ýadyma düşse, Fela we la tahqiranna minel ma'rufi şey'en diýär. Ýagşy işden hiç bir gişejik zady gyşyk görme diýipdir da. We la tahqiranna minel ma'rufi şey'en. Ýani bir haýyr iş etjek bolýaň, şu haýyr işiň hiç bir gişejigini diýipdir, pes görme diýipdir da. Şunu ulukan zat gördi et diýipdir. Haýsy bir haýyr işe nobat ýetýär, şu tada şoňa goşuşmaklyk gerek, eliňden gelýäni etmeklik gerek. Şonuň özi Allah Taala bize ýani Dost-oglanlaryň biri bir gawy ybarat aýtýar-da, biz diýýär, iman bize getirmek de gerek, imany ýetirmek de gerek diýýär-de. Biziň wezipemiz bar, Hudaý Taala iman getirmek diýýär. Iman getiren soň hem imany ýetirmek de gerek. Oňa muňa talaşda bolmak da gerek. Allah Taala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amenu iman getiren adamlar kunu ensarallah Allah Taala'nın dininiň kömekçisi boluň. Türkmenler näme diýýär? Özüň owazyň bir halk bar näme işiň bar diýýär. Türkmenler şey diýýär şu. Allah Taala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amenu iman getiren erkekler, zenanalar kunu ensarallah. Allah Taala'nın dininiň kömekçisi boluň. Görýäň bir din diýanat haýsy bir muratda fark etmeýär. Bir namazy ba namaz etjekmiň, mekdep ýörtjekmiň, hüjre ýörtjekmiň, Xeýriýe gurjakmyň, garyplaryň goluny tutmak üçin haýsy bir haýyr iş bolsun, fark etmeýär. Şu wagt tamany biziň Kümüşdepämizde erti palança düýemi, goýunmy, sygyr öldürýärler. Kim üçin? Garyplara berjekler. Kunu ansarallah. Allah'tan dinin kömekçisi bolmaly. Elinden gelýän mygdarça goşulmaly. Başarsaň baş bol haýra. Yzyndakilerin de sogaby biziňki boljak. Baş bolunmaýarmy gapdalda şoň kömekçi bolmaklyk biziň wezipemiz. Şu çyndan bir wezipe ýani bize. Ýagşy zatlaň ösmekligi we ýaman zatlaň aýrylmaklygy. Teleke bolýaň, ýagşy işe goşulmalydan, kömekçi bolmalydan, teleke bolýaň, telekäň döwüne geçmelinden. Näme mukdar eliňden gelýär. Pygamber Hudaýdan men ra'a minkum munkaren. Haýsy biriňiz telekäni görse diýipdir. Fark etmeýin hem bi hijab ba, bet hijab ba. Sigar çekip bilen tilek çekip in heme günäkärçilik in. Näme ediň? Fel yugaýyr bi elinden gelýän bolsa elinden eliňe öňüne geç diýipdir. Ýok, eliňden gelmeýär. Fe illem yestati fe bi lisanihi. Ony diliň bilen aýt diýipdir. Muny aýtman da ugry bar. Fe illem yestati başarmasaň näme? Onda fe bi kalbi, ýüregiňden şony gyn görmeklik. Şu günäkärçilikleri, şu mesjide barylmaýanlar ýürekden şuňa narahat bolmaklyk. Ve zalika adaful iman, zeýiftirin iman şu diýipdir, bilýäňmi? Ýani ýürekden gyn görmeseň näme? Hem saýaň bir namaz geçýär. Atdy bolmaýar, atdy bolmaly şo bize. Narap bolma şoňa. Ondan aňyrda üzerliň dänesi ýaratdy iman ýokdur pygamberimiz. Başarsaň eliň bilen, bolmasa diliň bilen, bolmasa ýürekden gyn gör, ýa-da urtdular, ýürekden gyn görmesen. Oýdan botdur şuny. Ýürekden gyn görmeseň näme aňyrda Üzerliň dänesi ýagty iman ýok diýipdir. Oň şu taýdan inşallah şu zatda biziň de ýaşaýşymyzda her bir mygdary ki elimizden gelýär şu mygdar kömekçi bolmak gerek. Akgalada bir dost oglanymyz biri bar. Taýfasy ýolma däl, ýöne famili ýolma. Hem ol Allah Taala diýişinde gördüm diýýär. Köp ulamany da Hudaý Taala diýişinde görürler. Ne form Hudaý Taala ne formluk ýok. Näjilik de ýok Hudaý Taalada. Lem yelit şol hiç zat dogurmapdyr, we lem yulat dogurmapdyr. Leyse kemisli şey hiç bir zat şon ýalak däl. Allah Taala mekandan pak, balygyna imanymyz bar şu zaty mukaddesiň. Şu Allah Taalanyň köp ulamany diýişinde görüpdirler. Hem özi maňa tarif etdi. Allah Taala diýişinde gördüm gije diýdi. Näme diýdi diýdim men. Onda bir ihsas etýän şo taýda, hani öwne bardym diýýär-de. Onam şonda näme etýän diýdi diýýär-de. Men üçin näme etýän diýdi diýýär. Hem durdum diýýär, näme diýsem ha. Ýa Allah namaz okaýan diýdim diýýär. Allah Taala namaz özünden üçin diýdi diýýär. Meniň dinimden üçin näme etýän diýdi diýýär. Şonda ýüregime geldi diýýär. Tebliğ gury, Jemaat tebliğ gury gapy-gapy aýlanyp ýärle. O da şu jemaatdan şoňa gaýym ýapyşmaly diýdi diýýär. Näme etýän namaz okaýan diýdi. Namaz özünden çiz diýipdir. Şu iýen özünden çiz dämi? Namaz içýän özünden çirim. Ýatýan özünden çirim. Namaz özünden çirim. Kim musulmançylykda galmadan çirim da. Namaz okymasa kim musulmançylykda galmaýar kim biz. Fasyk bolýar, fajyr bolýar. Ýok, mundan artykmyş Hudaý Taalanyň bendelerine haýyr-hahy. Hazreti Dawud aleyhisselam Bir wagtda ýa Rabbi Allah men saňa bir has bendäň, ýakyn bendäň bolasym gelýär. Ýa-da seň ýakyn dostuň bolasym gelýär diýende Allah Taala näme diýipdir? Meň bendelerimi men, men, men bilen tanyş et diýipdir. Meň bendelerimi men bilen tanyş et diýipdir. Ne mukdar elinden gelýän bolsa, her mukdar istedadyň bar, bir maly bilen, bir jany bilen, bir dili bilen, bir galamy bilen, bir gadamy bilen fark etmeýär. Şu zatlary elýek çelmemek gerek yani. Otam şutada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen meşweret etýär otam. Näme diýdi? Enes bilen Munis diýen bir sahaba bulary iberýär. Baryň habar alaň gel diýipdir. Nirde, ne form, ne mukdar. Gitýärler habar alyp gelýär Resulullah Medine golaýlagyl bolar diýipdir. Hazreti Habbab bin Munzir iberýär, bar gör sanlary näçe diýipdir. Sanyň anyny hesaby geldi ki, ýöne ehtimal bar ýolda ýene känede känede amaly. Mekgeden aňryk üýşük gaýdanlar 3000 nefer boldy. Bar sanlaryň bende gitýär, bir tahmin bolýar Resulullah, şeýle şeýle şu mukdar diýip. Hazreti Sa'd ibn Muaz, Usayd ibn Hudayr, Sa'd ibn Ubada şu gije Küllen ihram etdi sen şu wagt. Aman Medine boldy, ulukon ýerde. Medine ulukon ýerde. Medine bir gapdyr daşlyk diýe. Çommak çommak daş bar diýe da. Şu wagtda bar diýe. O tadan at ulag bilen geçip bolanak diýe. O bir gapdaly hurmalyk bag diýe. Gaýgysyz bir adam oň içinde at-at çapyp başarmaýar diýe. Arkada-da Medine bar, aňyrda-da Ýehudileň galasy bar diýe. Şu öwe açyk diýe, şu öwüň açyk diýe. Ştadyň gelýänle, eýni barasyny hesap et. Kümmet diýsem ýa beter olakam bolýar. Ýol masalýan ýalak bir oba bir aňyrdan 3000 nefer leşger hemle edip gelýär. Ştady pyýamasyň sahabalaryň maslahat içýärler, näme etmeli? Şo gije negaban durýar sahabalar ýak turasynda. Otam şo gije Jumga gijesimişdik, ýani penşenbe gün. Ertir näme jumga? Jumga bolýar, Pygamberimiz maslahatlaşýarlar. Maslahatlaşýarlar. Näme diýeli, näme etmeli? Men türkmenleň maslahatlaşmagy hakynda biraz eşitdim. Biraz gülsek de gowy bolar. Türkmenler gadym türkmenler jeňi adamsy. Şu Seljugyla şu suratynda Osmanyla hatda şu Eýýubylar we Selahattin Eýýuby rahmetullahi aleyh şony türkmenler patyşa etýärler. Şo zamanda Nurettin Zengi rahmetullahi galyben öz gyzyny şoňa berýär. O şony üstüne çykaran, yani hökümete getiren şol türkmenleň leşgerinde kürt doganlarymyzdan şo bir serbaz şo şeýdip üstüne çykarýar şony. Oň türkmenler jeňe gitmek bolanda näme etýärler? Özüň çak jüdägeni hususy maslahatlaşýarlar, muny falan ertir falan ederis, falan ederis, falan ederis diýip. Hop, indi ortada jasuslar da bardy her ýerde. Kuranda gelýär, "Ve fikum semauna lahum" diýe. Siziň araňyzda şolaň gulaklary bar diýe Hudaý Taala, jasus bar diýipdir da. Jasuslardan nijat tapmadan üçin türkmenler näme etdir diýe jeňlerinde gije üýşýärler ha, başlyklar. Telpegi goýýarlar ma aýaşa, ýanbaşyň aşagyna, ýa telpegi üstünde otyr diýýär. Üýşüp ertir näme etmeli? O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Oň aýdan bu kabul ederek, muň aýdan o kabul ederek, oň aýdan gyýyk çyk, aý ertir görer diýip turup gitýärler diýýär. Hemme zat awal düzgülje, ýöne duşmany belli etmeli ertir näme etjek diýýär-de. Oň ertir her kim öz sürgün awal belli sürgün diýýär. Ýöne şo gije alam talaňy salyp gitýärler-de. Mundan da gürrüň boljak, sag bol şeýle durup gitýärler. Pygamber Hudaý sen öz ýaralaryna etminany bar. Şonda hem maslahatlaşýarlar. Näme edeýli? Medinede galyp urşaýlymy ýa çykyp urşaýlymy? Ne kadar nowjawan sahabalar bar, 15, 17, 20, 21, 25 ýaş jawan oglanlar ki Jengi Bedirde şereket edip bilmepdirler, birler şahadat deň, şahadatyň ýerinde. Şehit bolmany hewas bil jennete hewas ýa Resulallah, gideýli daşaryk, şile bilen lap meýdanda urşaýly diýýär. Pygamber sen aleyhisselam diýipdir, men akşam diş gördüm diýe. Akşam men diş gördüm. Bir gaýym bir gorag, siper, gaýym bir gorag ýerde bir sygyrda damak salynýar diýipdir. Täbir näme? Gaýym gorag ýere Medine diýipdir. O sygyr hem ki damak çalynýar, men ýaralandan şehit boljak ba diýdi. Onça tane Peygamber Hasan diýe, men nazarym şu ki biz Medine'de galaýly, ştada urşaýly diýe. Ýene diş gördüm diýe. Elimde gyljym bar diýe. O gyljym bulamda diýe, gyljymyň diýe bir çeti diýe dewüldi diýe. Ýamasa ýene bulamda diýe gaw boldy diýe. Muň ýolunda näme? Peygamberin gyljy ýaranlary ýaranlardan şehit boljak ba. O suratdan soňra men ýamaşanda ýene daýaw durjaklyk diýen gürrüň aýdyp, Pygamber Hudaý şeýle öz gören diýişini sahabalara aýtýar ki, şeýle şeýle şiporym boljak diýýär. Aralarynda Abdullah ibn Ubeý bar. Munafyklaryň başlygy. Bu da jeňden zatdan kelle çykarýan adam. Adam musulman Pygamberimiziň ýanynda da. Bu da Pygamber Hudaý hem gaty duşman tutundy. Näme diýip, Pygamber Medinä gelmäkä şu Medinäň patyşasy boljak bolup bilemişdik-de. Aňyrdan pygamberimiz gelýär diýýär, külle müň paty-putusyny hemme ýygnat diýen ýalak patyşalykdan düşýär, bu da şony ýüregine kin alýar. Sen näme diýýärsiň, bu da jeňde zatda tejribeli adamyşdy. Onda aýtdy diýýär, her bir duşman ki Medinä hemle etdi. Biz Medinäň içinde bolup şu suratynda şoňa garşy durdular, şola suratynda piruz boldular, üstün çykdylar diýdi diýýär. Şu taýda meň maslahatym şi, Medinede oturaýly, ştada urşaýly, ýollary baglaýly, eger fereden duşman eşelikde girasa, erkeklerimiz ten-biten urşar, helile-de depeden daş bilen bellär, şu forum ýeňeris diýipdir ola. Meň maslahatym şu diýipdir. Emma ne kadar jawan oglanlar zatda ýok ýa Resulullah gideýli, haçandan bäri jihad edip bolmanyny höwes etýäs biz, bir garşy-garşy dursak-da, falan etsek-de, aňyrdan üç däne ulakan sahabalarynda gelip, her gaýsy bir zat diýýär. Hazreti Hamza radıyallahu anhu, Sa'd ibn Ubada, Numan ibn Malik radıyallahu anhum Hazreti Hamza gelýär Resulullah diýe, "Wellezî enzele aleykel kitab." Kasam bolsun ol bir zat ki seni Muhammed Mustafa kitaby inderdi diýe, "La at'amal ýewm." Şu men hisap iýmeýän, tazamany keşi Medineden çykyp, şu taýda gylyçlam bilen şo bilen garşy durmasam, ýa Resulullah men zat iýmeýän diýdi. Bu da çykmana maslahat berdi. Numan ibn Sabit bar radıyallahu anhu. Onu ya Resulullah la tuhrimna el cenne diýipdi. Biz cennetden mehrum etmesene diýe. Şehit bolası gelýär bular. Fevellezî ba'ase bil hak. Kasam olsun ol bir zat ki sen peygamber diýip iberdi. La duhulennel cenne men hatmi cennete girerin diýdi. Peygamber Hudaý onu diýipdir. Ne yaparım diýipdir. Onu men şahitçilik bolýan ki Allah Teala başga ma'bud ýok. We Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sen bolsaň pygamberi, men şoňa imanym bar. Ve la afirre yevme zahf. Meydan jeňden men gaçmaýan diýdi. Meydan jeňden men gaçmaýan. Men şu delilim men cennete girýän diýdi. Peygamber sadakda dogry aýtýan diýdi. Ştada ol okan bir nokta bar. Ve la afirre yevme zahf. Jeňde gaçmasyzlyk. Bir bolýa hemmeler eli nämeçilik. Bir bolýa ara gürrüň düşýär. Ara dawa düşýär. Her bir jemaatda. Şonda haky gözläp, haka garşy durmak, haka kömekçi bolmak gerek ýa. Şimdi bilýän, diňe biziň wagtymyzda, ne şu Talibanda da şu şeýle. Bilýäňmi? O Daeş bilen savaşanlar bar. Onuň da wagtynda şeýle. Hak diýip kömekçi bolupdyrlar bir-birine. Soram, e, ol bula başa bolmak çykýarlar. Bir jemaat içinden başa bolmak çykýarlar, bilýäňmi? Şonda şu haky gözleýän adamlar hakyň arkasyny boşatmapdyrlar. Sawurypdyrlar batyldan, haka kömekçi bolupdyrlar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Daeşiň gapdalyndan ola da barmyş onça. Emma soňram görýärler ki Daeş başga bir zat. Biz ki ehli sünnet, biziň ugry başga bir zat. Ara gürrüň düşýär, soňram bir-birini uruşman durýarlar. O şu bir-birini uruşanda şola hakyň arkasyny boşatmapdyrlar. Durupdyrlar, haka kömekçi bolupdyrlar ki ahyry Hudaý näme etdi? Piruzi berdi. Ha sen şu Hemasyň özi Filistin'de. Sen şu Hudaý şükür şu güýçli döredi, biz näme näme indi düşünişdik. Allah afw etsin biziň kemçiligimiz ki, biz hiç habarymyz ýokdy. Ýöne biz eşitýär tazy palançy ýyl Hemas bir bilen uruşdy dämi? Kerane Bakteriýa bilen uruşdy habaryň bar şu gürrüňden. Filistinleriň öz aralarynda kän dergiri döredi. Näme diýip? O da ol birdiler şola. O soňra aralyk dergiri döredi. Näme diýip? Hot furuşda tapyldy da. Yani Kerane Bakteriýinki ol Seýit Mahmud Abbasmy? Şu ýogynyň biri. Henizde bar. Şola olara, ýahudilere gewün berdiler. Olara goşuldylar. Olara barakyň kömekçi boldular. Bular da hak jemaat, o bular beýt ýerler goý. Ştada ardy gürrüň çyp, öz aralarynda nagadar jeň, jeň, jeň ta ahyr Hemas piruz bolup Gazany eýe bolýar. Şo taýda da gürrüň düşýär. Şon ýalak ýerde haka kömekçi bolmaly. Aý, muny näme etjek, indi özleri doňuşmandygymy, hi. Şeý diýýärkanam, sawlalla boldy, bilýäňmi? Biziňkiden şeýtdi-de, şeý dälmi? Bu näjire boldy, bu näjiresi ýok. Ýol-a belli. Hi? Kimiň üýtgänligi-de belli. Awal aýdylan gürrüň-de belli. Hak belli. Sawlanda sawulypdyr-da. Haka arka bermeli däl ýani. Ine eken wede, "Ve la afirru yawma zahf." Jeň güni men arkam bermeýän. Bu da bir jeň da. Düşündirip bilýärmi? Talibanly gürrüň sözi boldy. Talibanly gürrüň sözi boldy. Kulli milleti Afganistan Russiýa bilen uruşma bolanlaryny hemmesi bilediler. Russiýa taman ýeňdiler, soňra näme boldy? Jeňgi dahyly boldy. Bir-birini urman durdular. Içinde hak jamaat çykdy, ýygnap aldy. Aý, bu näme bu? Öldüren duşman boldy. Ýok. Özüňkiň içinde de gürrüň tapýarlar bak Hudaý saklasyn diýen. Soňra ýene bir rowaýatda gelýär, ýaňky sahaba diýýär, Pygamber onda diýipdir, sen näme forum jennete girýäniň bilýän, ony liýenni uhibbullaha we rasul. Men Allah bilen pygamber gawy görýän diýýär-de. Şu bir gyza birini, biz indi her haýsymyz ömrümizde bir öýlenýäs-de bilýän. Bir öýlenýäs. Aljak gyzyny gawy görýän. Nikadan soňram Ulasa sen bibiňe men gawy görýän diýmeklik aýdylýar. Şerigat taýdan aýdylmaly zat özünde. Indi Allah Taala şunu aýtjak bolsaň, şol adama Allah'dan bolýar ki sen men gawy görýän diýip bilýär. Emma Hudaý sen Allah bolana. Onuň Allah Taala şunu aýtjak bolsaň, şunu Hudaý Taala ýüregiňde döretmeli. Allah Taala öz muhabbetini ýüregiňde goýjak bolsa, ýa Allah men sen gawy görýän diýjek bolsaň, Şoň ýekeje ýoly näme? Nefsiňe ters durup şerigata taby bolmaly, ta Allah Taala öz muhabbetinden bersin bize. Şu bolýar Allah diýen. Ýa dogry aýtdyň diýdi diýen. Onam şondan gitmeli bolýar Allah soň. Dahy çykma bolýar Allah. Cennete muştakly şform kän, Hazreti Hamza, Sa'd ibn Ola kaly şform şey diýipdi, gitmelimi, hawa gitmeli. Zymmagymy çykşa günahım. Peygamber juma namazyndan soňram teşwik etdi diýýär adam. Jennetden aýtdy, jennetiň nygmatlaryndan aýtdy, şehidiň derejelerini aýtdy. Sahabalar aňk bilenler Peygamber aýtdyran zadyndan biz nagadyr hem şehit bolýas. Otam şondan Peygamber öýüne girýär adam. Ikindi namaz okaýarlar. Öýüne gelýär, bärden Siddik bilen Faruk radiyallahu anhuma da bilelikde öýe gelýärler. Nebi Aleyhisselam ýaňky öz zereh puş bar da, zereh puşy bar. Galkan gylyç zatdan alýar, o geýýär, o şo suratynda daşary çykýar. Çykyp çykmaka gapyň agzynda görse Sad ibn Muaz olakan sahabalar durlar. Ýa Resulullah diýerler, biz seni mejbur etdik Medine çykmaklyga diýer. Sen şurada galdyk, Peygamber Aleyhisselam şu Medine galyp urşakdy da. Don aýdyp durlar, Hazreti Beýdi, o Beýdi de gitmeli boldular. Ýa Resulullah biz seni mejbur etdik şurada Medine'den galjakdyň, çykmaklyga mejbur etdik, ýa Resulullah galsaň galaga. Otam Peygamber Aleyhisselam olara ýüzlenip aýtdy diýýär ki, hiç bir pygambere laýyk däl. Jeň donuň geýenden soňram gidip uruşmasyn diýdi diýýär. Allah Taalany ýatlaň, niýetleňi saplaň, şeýle-şeýle boluň, aýdalyma gulak asyň, ýörüň gideliň diýýär şonda. Hulasa şondan ýani aýtjak bolýanym, ýani Peygamber öz maslahaty zady şimişdike galmalymyşdyk. Aýaty Kur'an ýazdyň. Ve iz gadawte min ehlike tubewwi'ul mu'minine maqa'ide lil qital wallahu semi'un alim. Ve iz gadawte ey Muhammed Mustafa ýadyňa sal ol wagty ki awweli sob, ýani aladaň bilen. Ve iz gadawte min ehlike öz içer maşgalaňdan tubewwi'ul mu'minin sen imanly adamlary jaýlaryny zatlaryny belli etýärdiň. Näme üçin jahatdan üçin diýe. Şu forum Hudaý Taala aýat indirip Pygamberimiz şondan gaýtmaly bolýardy. Gelýärler. Gelýärkäler juma gününi ertir namazdan soňra 1000 nefer bilen ýola düşýärler. Diňe Pygamber Hudaýyň aty bar. Şu suratynda gapdalyndan ulakan sahabalar zatlar birlikde gelýärler. Palançydan düýe ýolda Şeýheýn diýen bir ýerde durýarlar. Medinäniň daşynda. Şeýheýn, şeýh diýip ýaşula diýilýär-de. Şeýheýn iki däne şeýh. Iki däne şeýh näme bolýar? Iki däne garry şo taýda ýaşaýarmyş. Iki däne depäň ýanynda bir garry ýehudi kör heleý, bu da kör erkek adam. O şoňa görä at dakypdyrlar da. Şeýheýn diýýärler şo-da. Ondan şo taýda şol Şeýheýn diýen ýerde baryp şo taýda galýarlar. Ikindi okaýarlar. Ondan şu ikinden soňram leşgeri görmek bolýar Pygamber sallallahu Leşgeri görmek bolýar, awunjak döwjek oglanlar bar. 17 nefer dagy awunjak diýip yzyny berilýär. 17 nefer dagy awunjak diýip yzyny berilýär. Hazreti e, Abdullah ibn Omar, Hazreti Omaryň ogly bar, Abu Said Hudri radhiyallahu anhu, näde sahabalar başlady. Ýaňky oglanjyklaryň arasynda bir däne 14 ýaşyndaky oglan Rafi ibn Hadij radhiyallahu anhu başga oglanlara görä aýagy heýkel ulukarrakmyşdyk-da. On Peygamber şeýle oglançylar şeýle görende aýagyň üstünde durýan ha şeýle. Yani ulukarak kökejek ol. Garaz gitjekden. Hem ýanyndaky doganlar zatlar ýa Resulullah şu okda gawat ýaşy diýipdirler. Şunäki zatak Peygamber muňa ijaza berdi diýe. Şeýle hawa gapdalynda Samir bin Jundub diýen bir däne kiçene sahaba bar. O da şoň ýaşyny dädesine balakam däde diýipdir. Muňa ijaza berdi, maňa ijaza bermeýär. Şime meni göresin, men şunu ýykýan diýipdir. Onda da Peygamber sallam ýanyna bar, ýa Resulullah diýipdir. Şu meň oglum. Sen Rafaga ijaza berdiň diýipdir. Meň oglum diýipdir. Bu ondan daýaw. Göreşde gora diýipdir. Şony ýykmaga diýipdir. Peygamber işaret etdi, göreşin diýipdir o. Göreşýärler, ýykýar hem ýakyny. Otam oňa da suratynda ijaza berýärler. Hazreti Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi bir gürrüň bar. Omar bin Abdülaziz, iki tane Omar bar, muňa Omar Sani diýerler, bilýän. Omar bin Hattab bar, Omar bin Abdülaziz bar. Bir acip bir insan ki insaniyetde şon ýaly adam ýok diýerler. Daş töwereginden ýedi pyşdy patyşa diýer. Dädesi, kakasy, babasy şu daş töweregi bar. Ýedi dany dagy adam patyşa diýer. Zenanyň ady Fatyma emişdik. Zenan Fatyma beter bolan perwazmyşdyk diýer da. Ýani beter magamlyň ýerinde Hazreti Omar bin Abdülaziz. Bir bahana bolýar, men gaýynata haýyrlaýar. Munda awunjak döwjek oglan bar, kim patyşa bolmaly, adam ýok, köreken goýýarlar. Bu näme diýipdir bilýäňmi? Mundan görne makam ýok diýipdir. Patyşa boldy. Indi jennetden başga zat ýok diýipdir da. Indi jennete de çekme bolýar diýipdi. Şu günki biz zindigimizde şu forum, hem de öýüň bar. Minere maşynyň da bar. Motoryň da bar. Janyň sag. Şundan göňde bize zindigide näme gerekdi? Dünýäni kim beripdi Hudaý Taala? Öý bolmasa geç şundan Türkiýede işleme bolýar. Öýlenmedik bolsaň işleme bolýar. O bular zerur ki gerek. Emma ýok bir zindigi barda bir hetde bolupdyr aga boldy da. Sen şu bolar etde goý din diýanatyňa zähmet çek, o tak zähmet çekeýli. Şeýtsek barahym utjak da. Möý bolýaňa möý. Şu wagt köp ýaşaýyşda möýüň ýaşaýşy. Möý gelýär biziň öýümizden öý gurýar. Gün-güni ulaltýar. Ýyl boýuna ýa ikiden siňe gijek. Oňa kanaty ýok. Hepelek-de gelse alýar, balar-da gelse alýar. Ha, şoňa men haýsy bir dolap ýaty. Özünden artykmaç. Soram bir wagtda bar Rahim Ýakupjan görýär, eý bu näme iş ýapdy-da? Sürüçüne kak göberýär. Hemmesi gitdi. Biz de şeýle. Ýani ýaşaýşymyz möýüňki ýalak bolmaly däl-de, baryň öýüň bar. Pygamber Hudaý näme diýýär? Her kimiň diýýär, aýak-ulagy bolsa diýýär. Giňde öýi bolsa diýýär. Gawdy zenany bolsa diýýär. Sen-de patyşalaryň patyşasy diýipdir. Patyşa da sen indi näme sen? Öýde sen aýdanyň bolupdy. Zenany eken hem ba. Ogluň şo jan saglyk. Aga şähetde bardymy? Dur indi. O ütüsine Neýsany Bilen haber etjek. Haberi dehton etjek. Dehtony hijä çarh etjek. Hijä çarhy iki hijä çarh etjek. Şo şeýtip barýar bilýäňmi? Öz zindigisiniň öz hüzürini özi görenak. Artsyn, goý artsyn aýby ýok. Ýöne patyşalykdan ýazman artsynda. Düşündirip bilýärmi? Ola gedaýy ki. Dünýä biz gulam bolýarsa, dünýä bende bolýar. Allah Taala şu dünýäni ýaradanda dünýä hökm edipdir diýýär-de, Eý dünýä her kim men gullugymda bolsa, Sen şoňa gulluk et diýipdir-de. Her kim men Allaň gullugyndan ýansa, gulluga al diýipdir. De ben dünýä bende bolýarsyň. Ol hatytykla kesip ýarsyň, haçanda gaýtjaň belli däl, bilýäňmi? Şagala şam bolmaň ugur ýaly. Osam ýaňky Omar bin Abdulaziz rahmetullah şo bir bolan perwaz patyşa bolýar diýip mundan aňyrda zat ýok diýipdir men diýipdir. Indi Hudaý taala razysyny bolajak diýip. Oň şu tada şu gyssadan şo da bir netije alýar. Şoň wagtynda Oglançyklardan jihada gitýärler, na 13 ýaş, 12 ýaş, 14 ýaş. Onça 15 ýaş pygamber sallallahu belli edipdir. 15 ýaş belli eden bolsa, 15 ýaş bolsa mujahid hesap bolýar. 15 ýaşdan kiçijik oglanjyklar jihada gitse, onda ol oglanjyk hesap bolýar. Ganymatdan zatdan oňa belli bir zat berilýär. Kän zat berilmeýär. Aýlyk zat hem berse berämir, bermese bermeli. Patyşaň öz täýidine görä ýani. Otam şondan şu suratynda ýolda gelýärler indi, ýola düşýärler, gaýtýarlar-da. Ýaňky munafyklaryň başlygy bar ahim. Abdullah ibn Ubeý. 300 nefer bolup juda bolýarlar. Näme üçin? Siziňki hotkoşy diýe. Meni aýtdym size diýipdir. Medinede galaýyn diýip, falan diýip, men aýdamy gulak asmadyňyz. Ola gelýärler 3000 nefer bolup. Näçe? 3000 däne düýe. 200 däne at falan falan. Siziňki bolsa bir at. Bu barýanyň hotkoşy diýipdir. Men gitmeýän diýip, şondan 300 nefer öwrülýär. Özüňe bir basda gör şuny, nähat ruhyýaňa eser goýjak şo bilýäňmi? 1000 nefer bolup barýarsyň, 3000 neferiň öňünde birden-de 300 nefer öwrülýär. Atly ulagly. Bilýäňmi? Gaty agyr degipdir ýani şolara. Onda da durupdyrlar ýani. Ondan şonda şoň hakynda aýaty Kuran inişip, inip Allah Taala şo munafiklaryň bolýan ýagdaýlarynyň tersligini düşündiripdir. Inşallah ştakençe bolar edeýin dersi. Allah sen nesip etsin inşallah. Gurbanlykdan sonra ýylbaşadan ýene-de başlarys inşallah. Jeleselere biz hemme ihtiyacımız var da. Men şahsen özüm. Şahsen bolmany gerdanende jelesat bolup şu jelesede var ha. Aýrylanda, araň açylanda ugruň çaşýar. Namazyň huzuri gaçýar, dogaň keýfi gaçýar. Aslynda hal-hawaň gaçýar. Şu jemde bolmaklyk şu gaty bir täsir güzar zat ýa, bilýäňmi? Ýöne geçen sefer aýtýan-da, bular dadymçylyk äsli biz wujudymyzda tahavvul gelen isleýän bolsak, şonda gadar zatlar biz edilmeýän etýäs. Özümiz bilýäs şonuň dogrulygyny. Bilýän şoň dogrulygyny, edilmeýän etýär. Etjek bolsaň näme etmeli? Şu oturyşyklary artdyrmaly. Näme tertip? Hala jemaat tebliğ. O daş töwerege çykyp, bedgat ýok ýerlerde teşkil bolup, on şu tady seň wujudyňda bir tahavvul döreýär da. Ogluň uşaň bar şu wagt namaza gowşak. Ogul namaz oky, ogul namaz oky. Oky diýip okytmaň keýfi ýok. Haçan sen aýtjaň sen? Şu oglany bir muhit eltmeli, Men okuyjak diýsin özi. Özi men hijaba girjek diýsin diýseňmi? Özi men etjek diýsin ýani. Şu şu muhite baranda bolýar şu. Muhit gaty adama täsir goýýan zat. Ýani hatda sen şu wagt nagat fesat oglanjyklar, zatlar, jawan oglanlar, zatlar elden çykyp durlar bilýäň. Onça-da öz oglanlarymyzy dindar bolanyny gowurýan bolsa ki gowurýas, öňçek jamaat tebligi özüň aýagyňy aç, git gör aga. Görmeseň bilmersiň oň nämeligini. Görmeseň bar aga, ondäki bar gowulygy baş ýerde tapyp bolana. Bilýäňmi? En ştadäki bar gowulygy baş ýerde tapyp bolmaş ýaly, o başga bir zat. Bu dadymçylyk, o doýumçylyk ýöne. Oň şu turda oglanşaň da süýjülik bilen şoňa äkidip bolsa, egrenmäkä oglanşaň golundan tutmaly. O boýun ýogylandan soňram başartmaýar soňra, bilýäňmi? Başartmaýar. Gaty zerer berýär. Malyňa zerer, janyňa zerer, abraýyňa zerer ýani. Şu oglanşa kiçijikliginde şu zatlary pikir etmeli. Heý şu oglanşaň medresesine, kifine, zadyna ne zat harç etýäs? Diýanatyny şurada harç etmesek, fikir etmesek bar, ertir gün bar hem bilany süt bagyşlaň iç ýakanyň biri bar hem öýüň böwründe ýaty, myşlap bar hem namaza turup bolanak. Emma şu tertiplere gitsek, bilýäňmi? İnşallah oglanşaň sen namaza turdar ýani. Däde tur namaz boldy, ertir namaz boldy, bilýäňmi? Allah bize towfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.